Peygamberin aydan sözü taş. Yani Peygamberin sözü fakat öz zamanın diyecek mi? Yani bir imanlı ayallı olla, bir imanlı mümin doğalla, Peygamber canın sözü la havle ve la kuvve illa billah fadi yazılı qalmalı oldu mu? Zindagimizin içine girmeli ol qaldı mı? Bir sahabalan birin Peygamber can görüptür, üstüne atır çalıptır. Kadim zamanın atır çalarlarını ey sarılıp duran. Peygamber can aydıptır. Biz harca atırlan iydi näme diptir? Bir jawan sahabalan birine. Ya Resulallah, men täze izdivac etdim diptir. Bismillah. İzdivacımda bir hurman şäniginin agramına qızıl vermeli boldum diptir. Peygambercan gülüp hoş bolupdir. Barakallah. Berekallah sana diptir. Merhaba diptir. Yöne bir dawarda yık ya koyun ya bir geçi çeviş bir zat yık toyda tut diptir. Berekallah sana. Başka zat yok mu diptir? Başka zat yok diptir. Peygambercanın barakallahını almak näme erzişli? Näme menen çalışak? Peygambercanın hoşluğu meger fakat şu wagtda mı? Ya şu wagt ondan kan hoş bolarmy? Şu darganak zamanın içinde men barakallahım alan ayallı golla, men ummatumdan bolan jawan oglalla dip Peygambercan önküden meter kan hoş bolmarmy? Toy tut bir dawar öldür, hurman şänig içinde qızıl beremotun bollu da. Ey bu ne kadar kaptalından kan? Au camian ağzap görme. Sen men sözüm eşdiyen ey imanlı ayallığın. Sen özün dayawdır. Hem qawy yaşarsın. Hem zindiginden lezzet alarsın. Hem ahiret derecen ol qanmalar. Bizden vazifamiz yetirmek ki Allah Taala inşallah tesirin versin. Peygambercan öz qiyidini Güllün ovadan Fatıma Zehrani Hazreti Ali Murtadaga bir näçe misal qızılın beraberine izdivac etip jüftlapdir. Hazreti Fatıma'nın öyüne barandan sonra Yasin okuyup Peygambercan öz mübarek vücudunu özi Hazreti Ali'nin öyüne varttır. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh. Can gıydım Hazreti Ali gelverek deyiptir. Ey enatala, ey enatala, ey imanlı enatala. Ders alayın da. Näme deyip sen hemse ayağını ulgu tutun yani. Şuurun kulağız. Näme deyip men falan ile yalı olacak diyen. Sen Peygambercan yanak bolla. Sen Müslüman ahim. Näme deyip sen bir adamı ulgu tutun yani. Sen aleme rahmet bolan Peygambercanı ulgu tutunna. Allah Taala şonu bize ulgu edipdir. Ey Müslümanlar, ey imanlı doğalla. Falan ile yanak bolacak. Falani bizle tuttu. Halktan kim olmayın. Halk ey baba han Peygamberimizin gurrunları onna. Han Peygamberin edeni işleri. Fakat Allahu Ekber deyip namazda şeyle durmak tamam mı Peygambercanın sünneti? Ey can doğanla Hazreti Ali menen Fatıma'nı çağırıptır. Bana bir qap su getirin deyiptir. Kan su olsun. Öyde ol qon qap su getirttirler. Peygambercan hay oturup Kul a'udhu bi rabbil falaq bilen kul a'udhu bi rabbin nas okuyup yankı kan su dem salıptır. Can gıydım şu sudan iç deyiptir. Hazreti Ali sen ne iç deyiptir. İkisi içiptir. İkiniz de şundan dehret kılın deyiptir. İkisi de dehret kılıptır. Peygambercan kol götürüp dua ediptir. Damadının yanına varmak ayıp değil ki. Qıydının öyüne deslap qıyıca var dua etmek ayıp değil ki. Eğer ayıp bolsa Peygamberimiz ederdi mi? Eğer ar etmeli zat bolsa Peygamberimiz ederdi mi? Dua ettir. Huda ya Huda. Ağızlarını bir et. Aralarını ulfet koy. Muhabbet koy. Hoşluk koy. Uzak yaşatırlar. Ağzı bir yaşatırlar. Salih ferzent bir Hudaya sana tavşırdım deyip dua ettir. Barın canlı öyüne qaşın giyir verin deyip öyle Peygambercan öye qaşın qaytıptır. Hen bu zatla. Enäňde ul gaýgysy qydynyň gapdalyndaky buqçosy, sefi bir zady. Ey can enatala, ogul qydyňyň dünýesini gaýgatýaňyz näme? Ondan beterrak ahiretini gaýgadyň. Ondan beterrak kıyamadyny gaýgadyň. Men wagt kan almaýyn. Birje urgurunjyk baş şayet bu urrun bir tovarly eşitse, o zaman menen bu zaman fark etýär ahim diýip. Bir tofar bir oglanjyklar alamayan boşamjak bilen, şoň menen alajak bolýar. Nämes fark etýär şu öňkü zaman? Käle dikmişler fark etýär da. Nämes fark etýär?
O da bir fanus çıkmış kan lamp bark bolupdy da nämes wagt. Ya Peygamberjanyň aýdany eden iş fakat şu zamanyňky diýjekmi? Bilatsyn imanly adama aýtmary bekes. Ondan soňra Peygamberjanyň eden işleri şu zamanyny şeýle bolýan bolsa, sen menki aýtýas bu zamanyna hemme kiş basawat bolupdyr. Hemme kiş ferhengi ýokary bolupdyr. Hemme kiş düşünli bolupdyr. Gaýtan bu zamanyny beter azaltmaly ki bu zatlary. Resmi rusumy gaýtan beter azaltmaly ki bu zaman o zamandan fark etýän bolsa. Yani sawat köfelli diýip resmi rusum kellagyrlarda köfeltmelmi? Çyndan sawadyň isteýän zady şomy? Yani insafen aýdyň, aklyň, şuuryň, sawadyň isteýän zady şomy? Her näçe sawat ýokary gelse, resmi rusum köfelmeli diýdigimi? Aýyo, muny aýtýän nädir akly bilen sawat? Muny aýtýän nädir? Biz bir ýalandan özüň allamak, özümiz allamaýdy. Emma en atala waqid oglalla Waqid oğlanlaryň agasynyň mahsus bellemeli mesali bir de Huda için eşitdirer giderse. Peygamberjan aýdypdyr: "Ey enatala, ey agala, men arabiýetini okuýmaýyn. Her wagt siziň biriňizden gyýdyňyzdan çyryym, ballygyňyzdan çyryym, balygy bolan bolsa, oňa da hastagar gelse, bir gudalyga gelse, şoňda iki zady ba bolsa damadyň. Biri diyanatı dini va bolsa, namazını edip ba bolsa, ve biri de amanatına gaýym bolsa, yani ahlagy gowy, bir gyýdyňy korkman tapşyrsaň boljak, bilip durup şoňa zulma etjek däl. Tekrar edeýin. Din diyanatı ba bolsa, meselen bir hukuk begir dälmişdik ýöne. Din diyanatı ba bolsa, Mınne wezden dipdir Peygamber gelene berin diýenak. Amanatyny wezden. Şıladan gyýdyňy, ballygyny korkman tapşyrsaň boljak. Emin adam, anamly adam her kimden soragynda şey diýe. Diýanaty dini ba bolsa, eminlik ba bolsa jüftlen, eger jüftlemeseňiz hain bolarsyňyz diýipdir. Eger jüftlemeseňiz Hazreti Ömer men Peygamberjanyň kulugum menen eşitdim diye. Eger şon jüftlemeseň şu gyýdyglaryny günä näme günäse en asasyna da şu günä ýazylar diýipdir. Men şunu Hazreti Ömer Peygamberjanyň kulugum menen eşitdim diye. Yok falan men beyçekkä, sen beyçekkä diýmäge en atala beter hakyň ýokdur ha. Beter hakyň ýokdur ha. Sena fakat borçly, sena wezifäň Hudaýyň buýrugyny ogul gyýdan çyryp ýörtme, sen onu yaradan hakky. Hulasa şu zamanla tutmasa da kıyamatda yakalar tutar. Näme izdivajym giýjä goýdyň? Näme diýip men bermediň diýip. Tutar, tutanda da gaty tutar. Enem diýip de rahmet ederim kadime aýlyň.